Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya türkmenleri gepleşiginiň bu sanyna türkmen halkynyň arasyna durmuş toýlary üçin edilýän uly möçberli çykdyjylar barada gurrun gozulýar. Olaryň ýerlikligi sorag astyna alynýar. Gepleşigimiziň dowamyny beýleki Merkezi Aziýa ýurtlaryna, hususan Özbegistana häkimetler tarapyndan girdilýän toý märekeler baradaky täze düzgünnamalar boýunça maglumatlary, türkmen halkynyň arasyna durmuş toýlaryny değişli toý çykdyjylary we olaryň ýerlikligi barada Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi hallynyň bereni gurrunlaryny, şeýle-de Türkiýede ýaşaýan türkmen diasporasynyň arasyna durmuş toýlaryny değişli harajatlar barada Istanbulda ýaşaýan türkmenistanly Mehriniň beren gurrunlaryny eşitdirýäris. Türkmen halkynyň arasyna toý märekeleri, hususan ýigit bilen gyzyň durmuş toýlary örän uly waka hasaplanyp olary beýmeçber harajat sarf edilýär. Toýlary dumly duşdan ýüzlerçe mihman çagyrylýar. Şatlyk şagalyň aýdym saz, tans deprek dürli näzmatlar bilen uludan toý tutulýar. Ýaşlar tans edýär, süýji arzuwlar edilýär, tostlar edilýär. Iň soňunda kuş tepilýär, toý gutarýar, öýle toýly toýuna dargaýar. Köp halatda durmuş gurýan ýigit bilen gyz we olaryň ýakyn howsarlary toýdan soňky bir näçe ýylyny, iň bolmany bir näçe aýyny toýa sarp edilen çykdyjylaryň aladasyna gümrah bolup geçirýär. Merkezi Aziýa ýurtlaryna toý märekeleri edilýän harajatlar we olaryň gerimi bilen baglylykda täze düzgünler girdilýär. Meselem sentýabryň aýagyny Özbegistanyň parlamenti toý märekeleri bilen bagly täze düzgün teklip etdi. Bu maglumat bilen giňişleýin tanyş edýäris. Sentýabryň aýagyny Özbegistanyň parlamentiniň iki öýüniň bilelikdäki mezlisinde nikah hem maşgala toýlaryny, ýubiley dawaralaryny, şeýle-de merhumlaryň hatyrasyna berilýän sadakalary, maşgalada bellenýän beýleki çäreleri geçirmegiň düzgüni tasdiklandy. Bu düzgün 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna güýje girýär. Kabul edilen dokumental aýaklykda adamy depin etmekden başga ähli maşgala çäreleri bir günüň dowamyna sagat 6-dan gije 11 aralygyna geçirilmeli. Gije sagat 11-den soň maşgala çäresini geçirmäge ruhsat edilmeýär. Yerli şertlere görä şäher we raýon geňeşi palaw çekmek dawarasy üçin aýratyn wagt belläpler. Maşgala çägine geçirilýän dawaralara çagyrılan mihmanlaryň sany 200 adamdan artyk bolmaly däl. Şol çärelerde palawa çagyrıljak adamlaryň sany 250 adama çenli bolup biler. Goşa toýlary 250 adam gatnaşyp biler. Palaw çekmek dawarasy 300 adama çenli. Eger maşgala dawarasyna 50 adamdan artyk çagyrıljak bolsa, märeke geçiriljek zal, kafe ýa-da restoran bilen şertnama baglaşylmaly. Nikah toýlaryna durmuş gurýanlaryň döwlet ýazgyçlyk çärelerinden başlap ýigidiň öýüne hem gelin alja, şeýle-de toý dawarasy geçýän zaly 3 ýeňil ulagdan artyk ruhsat edilmeýär. Maşgala toýlaryny 2 aýdym saat toporundan ýa-da 1 saat toporundan artyk çagyrmaly däl. Şonda artistler bilen şertnama baglaşmaly. Maşgala çägine geçirilýän çärelerde ýaz çärelerinden başgasyna adamlary gatnaşjak transport hyzmatlary lisensiýaly bolmaly. Toý ýa-da dawara geçýän kafeniň hem restoranyň administrasiýasy şol çäräniň geçiriljek wagtyndan az bolany 2 güniň içeri işler bölümini ýazmaça görnüşinde habarly etmeli. Maşgala dawarasyny artykmış saat taýýarlamak, zaýatçylyk hem köp çykdy jetmek gadagan edilip dokumentde açyk aýdylýar. Şol dokumentde soňky ýyllarda Özbegistanda geçirilýän dürli toý dawaralarda hem maşgala çägine üýtmelerinde şöhrata gobulaşmak, özüňi görkezjek bolmak, beýleki adamlaryň ykdysady hem sosial ýagdaýyna äsgermezçilikli ýa-da gelensiz bolmak, çakdan aşa gerekmejek çykdy jetmek, dowam edip gelen milli däpleri hem desturlary äsgermezçilik etmek ýaly meýilleriň artýanyny gaýdylýar. Deputatlar dokumenti maslahaty oýunyna käbir raýatlar şeýle köp çykdyjyly toý märeke geçirjek bolup kardalyp berge batýar. Soňra onu tölemeli bolýar. Gazanç üçin ýurdun çäginden çykyp gidýärler diýip çykyş etdiler. Şuňa meňdeş çäklendirme toý hem ýaz mirasymlaryny ykdysady şertle laýygyrak geçirmek düzgüni Täjikistanda 2007-nji ýyldan beri dowam edýär. Şu kanuny laýyklykda çagyrıljak mihman meselem restorana bolsa 150 adamdan geçmeli däl. Toýhana gelip gitmegiň dowamlylygy 3 sagat aralygynda bolmaly. Dawara çäreler sagat 6-a çenli dowam etmeli. Aşa pajarly dawara edýänlere $3000 jerime salmak gödeňine tutulýar. Şuňa meňdeş çäklendirme Gyrgyzstanyň käbir vilayetlerine hem dowam edýär.
Özbegistanyň parlamenti toý märekeleri, ýubiley dawaralary we beýlekler barada täze düzgüni güýje girizýär. Eýsem Türkmenistanyň ýagdaýlary nähili? Häkimiýetler raýatlaryň toý kadalaryny, olaryň harajatlaryny çäklendirmek girizýärmi? Finçi we ýazyjy Hudaýberdi hally bu barada şeýle diýdi. Kanun boýunça şeýle düzgün Türkmenistanyň häzir gözüňinde tutulanyp, ýöne Türkmenistanyna beýleki bir meýil bar. Meselem arça bil diýse häzir öňkü pügürüde ýol bar, Gapdallada şülü bar, şülüjülüzi. Şol ýerlerde täze restoranlaryň gurulandygy aýdylýar, şol restoranlarym ummasız köp adamlar üçin, meselem 200-300 adam, hatta 400 adam yerleşer ýaly restoranlar gurulýar. Şol restoranlarym toý etçeklere berilmeli edilýär. Şu bagatdan seredeninde döwlet, hökümet başynda oturanlar şeýle uly şowgully toýlaryň bolmagynyň tarapynda. İkinji bir tarapdan söwdärler meselesi bar. Söwda diýenler aýratynam altyn gyzyl şaý sepleri satýanlar ýa-da onu daşary ýurtdan getirýänler, gymmat bahaly harit matalary getirýänler, şol harydyň geçmegi üçin toý peýdalanýarlar. Şol toýda meselem gyzda klança altyn bolmaly ýa-da ýigit şular ýa-da eşik geýmeli, şeýletmeli diýen bir däwe girmedik ýörelgeleri öňe sürýärler. Türkmenistanyň şeýle meýiller bar, ýöne şol meýilleriň bir artykma çykdyjynyň garşysyna hökman kanun ulanman bir düşündiriş ýoly bilen çäre görülse gowy diýip pikir edýär. Şeýle islendik çäklendirme başga bir gowy mümkinçiligiň ýolunu tutýar. Şoň üçin düşündiriş işimi ýa-da bolmasa aýratynam baý guruply adamlaryň beýlekilere göz etmezligi üçin bir duýduruş edilse şol gowy bolar. Şeýle biri şeýle uly toý tutsa beýleki birim şolar ýarak bolmanda şoň bir ýar uly toý tutmana çalyşýar diýip ýazyjy aýtdy. Ol durmuş toýunyň gelip çykyşy we türkmen halkynyň arasyna edilýän çykdyjylar barada gurrun berdi. Bir ýerde bir bellemeli zat bardy. Aslynda toý, ýagny 2 sany ýaşçuan durmuş gurýar. Şolaryň durmuş gurýandygyny, nikahlaşýanlygyny töwerek daşy bilmek üçin nähilidir bir dawara gerek, nähilidir bir adamlaryň jemlenmegi, şatlanmagy gerek. Ana 2 sany erkin adam birleşdi, täze bir maşgala emele geldi diýip şoňa guwanmaklary gerek. Ol şoň üçin adam durmuşynyň bir iň gözel fursaty. Şo adam toýa ýetmek üçin, bir toý tutmak üçin ýaşaýar. Ýöne göz üçin etmeli däl. Şeýle artykma çykdyj etmekligiň hiç bir geregi ýok. Öňrek Adatyk radiosynyň saýtyna bir däwe kanadan alınıp gaýdylışynyň video ýazgysy görkezildi. Şol däwegi alyp gaýdýan awtoulogyň öňüne däwir uly, gaty bir beremen gulýaka oýýarlar, maşyny ýanky ulogy haly bilen berýärler, ýene bir zat edýärler, gaty köp çykdyjy edýärler. Diňe däwegi kanadan öýe getirmek üçin. Ol bir giden uly dawara, ol näme gerek? 7-nji oktýabrda Nastoyaşe Vremya kanaly Kyrgyzstanyň gyýlaryň erkekler tarapyndan alınıp gaçylmagy we olaryň gelinlik edinilmegi barada video efire berdi. Videoda öz razyçylygy bolmadan alınıp gaçylan gyýly görkezilýär. Eýsem türkmenleriň arasyna gyýy alyp gaçmak däwi barmy? Ol ykdysady kynçylyklardanam ýa-da enatalaryň gatnaşygyndan bolup biler. Kyrgyzstanyna ol gyýy ýigit gelin edinmek üçin alyp gaçýar. Ol bir olaryň öňden gelýän däwi ýöne gowy däp däl ol. Häzirki döwürde Kyrgyzstanlylar şol hereketi gaty berk ýargarýarlar. Onuň garşysyna täze jenaýat kodeksini täze madde girdildi. Häzirki döwürde gyýy alyp gaçan ýigit 5 ýyldan 10 ýyla çenli azatlykdan mahrum bolup bilýär. Türkmenistanyna onun askem tapawutly gyýyň özü ýigit bilen gaçýar. Gyýyň özü meýletin ýigit bilen gaçýar. Sebäbi şol ykdysady ýagdaýlar sebäpli ýigit şol gyýda öýlen bilen ok. Egerde şol bilýän zatlar berilmese, ýagny enatanyň hosarlaryň talap edýän galyny ýa-da başga zatlar talap edilmese, ol gyýyň hosarlary da şo ýigide gyýyny bermek islemýärler. Şo ýagdaýda gyýy gaçýar. Bizde bir neme başgarak Kırgızlardan başga ütgöşürak bizde bir neme manisi hemen bolup geçişi ütgöşük. Yani Kırgızlarda bir ýigit bir halan gyýyny alyp özüni gelin edinmek üçin alyp gaçýan bolsa, Türkmenistanyna gyýy şol ýigide durmuşa çykmak üçin gaçýar. Şol ýaly tapawut bar. Ýöne bir elbetde bir kynçylykdan
ýagny meselenin çözülip bolmayan sebeplerinden döreýän hadise ýöne ol men pikirimçe bu usul däl diýip türkmen ýazgysy bu barada gurrun berdi. Türkmen halkynyň arasynda dik durma bagşy çağırlyp gurulýan toýlar, komsomol toýlar ady bilen Sowet döwründe halk däwine ugruldy. Ýazyjy türkmen toýunyň ýakyn geçmişi barada şeýle gurrun berdi. Mesela meňguraklar 60-njy ýyllarda, 60-njy ýyllaryň başlarynda komsomol toýlary ýokdy. Ýöne 60-njy ýyllaryň ortalaryndan jemgyýet birneme gruplaryny, jemgyýet özü gördi. Şondan soň komsomol toýy dörep başlady, ýagny toýlary stoluň başyna geçirdiler. Ýöňler oturumly şertde öý şertlerini bolýardylar. Soň ony açyk ýagdaýa, ýagny stoluň başyna geçirdiler. Öýlenýän ýigidem durmuşa çykýan gyýdam stoluň başyna oturmaly, beýleki gelen ähli mehmanlara stoluň başyna oturmaly. Şoňlan birlikde gapdarlar da ýanky aýdym aýtmaly diýilýär ýöne o ýyllarda 60-njy 70-njy ýyllarda bir aýratyn gymmat bagşa gidilmeýärdi. Olar ýaly bir gymmat bagşy da ýokdy. Sebebi ol gapdarlan gazanç etmek, ýagny bir kanun gazanç etmek hasap edilýär. Şoň üçin Gülşürni Aljanowa diýä, Mem Tarif diýä, ýa soňra ballyk hacı diye şular ýaly bir aýratyn aýdymçy bolaýmasa, galanlary beýle gymmatly däldi, ular ýaly gymmatly bagşada gidilen okdy. Ýazyjy Wethinçi Hudaýberdi hally türkmen halkynyň arasynda durmuş toýlaryna edilýän ummaty çykdyjy bilen özüniň ulalaşmaýanlygyny aýdýar. Beýmesber harajatyň ýerlikliligine soragly çemelešýär. Aý onuň peýda görýän ýokmy kadýan ýöne aglawasy ziyan görýär. Aýratynam şol ýaş çatınjalar ziyan görýär. Ol bergi şol ýaş çatınjanyň boynuna düşýär, ýa-da şoň hosarynyň boynuna düşýär. Ynha inim toýuňy geçirdik, sen maşgalaly boldun, ine toýuňda da şu çykdadylar edildi, plandan şunçalyny plan adamdanam bunça kararlyk, sen şolary üzmeli diýip şoň eline sany berýär. Onsoň ol galan ömrüni, ýagny ömrüniň iň gowy bölegini ol bilen şu karlaryny üzmeli bolýar. Şoň üçin şol çykdagy ýaşlaryň özüne harç edilse, täze tam urmany, öý jaý edilmäne harç edilse, has gowy bolar. Ýene de bir zat bellemeli. Şol ýerli ýolbaşçylaryň aýtmagyna görä, hojalyklaryň ulu ýolbaşçylarynyň aýtmagyna görä, ýaş maşgala bilen onuň gaýyny tarapyndan başlanýan dawa jenjeller owaly şol jaý meselesinden başlanýar. Şol gelin täze gelin gaýynyň üýüne syganok. Onun üçin aýratyn jaý gerek. Şol aýratyn jaý bolanyna ol eýen öz gününi özü dolap şo durmuşa girişip başlaýar. Şoň üçin öýlenýänlere ägir puly çykdyjy edip toý edeninden bir jaý satyn alyp bersen, iň bolmanyna şol jaýyň düýbüni tutsaň, şol has amatly bolýar. Sebäbi olar öz başdak maşgala bolmaly. Olar täze maşgala eýe bolmaly adamlar, şol çykdadylar şu taraplara berilse gowy bolar. Onsoň şol baý adamlara eýermeli däl. Aglawy köplükde olar ýaly baýlyk ýok. Aglawy köplük öz günni özü zordan dolandyrýar. 10 oktýabrda Dünýä Türkmenleri gepleşigine türkmen ýaşlarynyň hataryna Istanbuldan beren interwýusyny Mehri toý harajatlary degişli ummaty çykdyjylary ýaşlaryň meýleti çemeleşýändigini aýtdy. Häzirki wagtda ýaşlara men pikirimçe entägem şolar ýaly kent pul çykdyjy edip toý etmegen isleýärler. Hiç açan men şu ataçany etmedim. Türkmen birinden gerek yok. Bungaly kan çykdyja gerek yok. Çykdyja etmänem ýönekeräk toý edip bolar, eder şeklinde etmedim hiç. Sosyal medyada da hasam şu an Türkmen saytlaryny menem özümem iwerleýänlerim bar, ýakyndan goşulan saytlarym bar. Hemmesinde entägem beýle uly toýlaryň reklamlary edilýär. Ýöne onuň beren maglumatlaryna görä Türkiýede ýaşaýan Awganistanly etnik türkmenleriň arasynda bu harajatlara çäk goýmak boýunça gurumatçylykly tagalla edildi. Türkiýede Türkmen wakf diýerler berdi. Türkmen wakflary bar. Koplenç berdany owan türkmenleri bar. Belli bir möçberde pul çykaryp toý edilmeli. Olaryň bir eýam öz aralaryna ulalaşygy bar. Hemme kişi şu wakfdaky Türkiýedäki owan türkmenleriň hemmesi şular ýaly belli bir möçberi bardy we şondan çykman hemme kişi maksimum şolar ýaly
şonça pul töläp etmeli diýerler. Öňden bärde bar bolan owgan türkmenleri öz aralaryna hani ýaşullar toplanyp muny düzgünleşdirýärler we hani şo düzgün bar. Ýöne elbetde o düzgüne uymayanlarym kän. Diýip mähri gurrun berdi. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany tamam boldy. Hoş wagtyňyz.